Salam hormatly adamlar, bu özek esas temamız brend arhetipleri. Töwregimizdäki adamlara eser edip görelim. Her kimin her hil häsiýeti bar. Kimdir biri ýumşak, ýuwaş bolýar, ýene biri mert, doň ýürek, başga biri agras ýa-da şadyan. Ve her kimin öz häsiýetine görä belli bir durmuş stili bar. Kimdir biri klassik stil halasa, başga bir dowamly sportiwne ýene hareketli durmuşda ýaşamak isläp biler. Arhetip düşünjesi hem edil şonu, ýagny adamlary häsiýetlerine görä kesitleme üçin bolýar. Kompaniýalar hem brendlere häsiýetler başlanyny adamyň şul aýratynyny esaslanýarlar. Sebäbi geçen ezekki epizodumuzda hem aýdyşymyz ýaly, biz kesitli bir karakter olan brendler halaýas we köplenjem şolaň önümlerini isleg bildirýäs. 2001-nji ýylda Margaret Mark we Carol Pearson brend häsiýetlerini öğretmen bir sistemasyny düzýärler. Ýagny olar psikoanalizdäki arhetip teoriýasyny ulanmagyň normativlerini kesitler. Şeýlelikde brendlere häsiýet bermek epeslan satlaşýar we şol ýoldan bäri brend arhetipler diýilen düşünje bar. Awtorlaryň düzen sistemasyna görä jemek 10 kısan arhetip bar, olar durmuş ýörelige sabatda 4 topara bölünýär. Bir toparyň esas ýörelesi erkinlik we üstünlik bolsa, başga bir topara risk almagy we belli bir ugurda usatlaşmagy ýörelgedinden arhetipler gelýär. Käbir arhetipler kollektiv hukman biri bilen bile bolmaly, durmuşy diňe söýgü, şatlyk bilen ýaşamaly diýen pikirlen hereket etse, başga bir topar muňa bütünlüği ters gelýän ýa-da gawat gelmeýän dünýä garaýşa eýe bolup bilýär. Meselem aşk arhetipini alyp görelim. Bu arhetip adyndan belli bolýar, duýguçul. Bar dünýä garaýşam diňe söýmek, söýülmek, lezzet almak bilen baglanşykly. Raffaello, Magnum ýa-da Victoria's Secret ýaly brendler üns berseňiz, söýgüni, duýguçullygy öňe çykarýarlar. Dowamly şeýle temalary öňe sürýänligi üçin bular romantizmiň serişlerini öwrülip gitdiler. Gündelik durmuşda mysal berelim. Meselem söýülýän ýanyna Twix ýa KitKat bilen gidip bolýar. Ýöne pikirlenip görseň, Raffaello bular ýa pursatlara has gowy gelýän ýalylar. Näme üçin beýle? Sebäbi Raffaello uzak ýyllar dowamında alyp baran brend strategiýasy şeýle. Arhetip romantik. Şol sebäpli biziň kellämizde döreden obrazam şolar ýaly. Arhetipleriň duýguçullyga bütünlügi garşy bolanlar hem bar. Mysal üçin lider arhetipini alyp görelim. Duýguçullyk onuň sözlüğünde de ýok. Lider üçin iň esasy ýörelgi üstünlük, tertip, disiplin. Mercedes'in adamdan ağına döreden obrazyny pikir etip görüň. Lider, elit, agras, brendin sloganam şolar ýaly. The best or nothing. Mahabatlarında olanyan sözlerim, saylap alyan obrazlarım şolar ýaly. Şol sebäpli Mercedes'in adamdan kellesinde döreden düşünjelerim şol elitlik, ähmetlik bilen baglanşykly. Beýleki arhetiplerin hem hersiniň öz boşly häsiýetleri bar. Edermen arhetipi dama görüşi, kämilleşmäge çagyrş eder. Wäşi arhetipi diňe keyp alyp ýaşamagy öňe sürýär. Ak ýürekler arhetipi durmuşymy dama gowy tarapdan seretmeginde ýa-da döredüji arhetipi dama bir täzeçilik döretmeli diýilen pikirlen ýaşaýar. Ne şu ýerde bir soru öze çykýar, ýagny brandingde hukman arhetipler ulanmalymy? Ulanmasa bolanokmy? Muňa şeýlere jogap berelim. Ulanmasa bolýar. Dünýäde maşyn sürmänem ýaşap bolýar, ýa-da hukman öýde däl köçede ýatyp tursa da bolýar. Ýöne maşynyň öýüň bolsa has gowy. Brend arhetipleri wagtda da jogap şolar ýaly. Eziz brend bilen biznes etip bolar, güýçli brend bilen. Ýöne belli bir karakteri olan brend bilen adaty brendin tapawudy. Biznes perspektiwasyna seredende, klient gözüne seredende. Şeýlelikde bu soraga anyk jogaby diňe kompaniýalaryň işörleň özleri berip biler. Brend arhetipleri ýeketäk sistemada. Bu teoriýa döremezinden öňem käbir kompaniýalar brendlerin karakterini saklaýardylar. Ýöne arhetipler karakter döretmegi iň aňsatlaşdyran sistemalardan biri. Biz bu epizodumuzda olar barada diňe gysgaça düşündirýärdik. Bu wagtda has bir maglumaty Carol Pearson we Margaret Mark'ın Rüýte şol temada ýazan kitabynyň tapmak mümkin. Häzirlik çogusy size ýetirjeklerimiz şulardan ibaret. Indi kitaplarda görüşýänçek hoş wagtyňyz.